Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lewapda turan harasatdan soň birden has gymmatlan sement we beýlek guruluşyk materiallar bilen bagyrlykda ogul serdaryň işinden ilkinji nägileligini bildirdi. Ol ýurtda täze döredilen senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň ýol başçylygyna fevral aýyna berildi. Bu nägilelik kiçi Berdimuhammedowyň täze döredilen Türkmen Alawa Aýtlar Assosiasiýasynyň başlyklygyna saýlanyp, öý haýwanlaryny gorumak we saklamak üçin täze merkezler açan wagtynyň ýa-da bildirildi. Yerli synçylaryň käbiri kiçi Berdimuhammedowyň aýbynyň açylmagyny geçen aýyň aýagyny Lewapda gopan harasat bilen baglanşdyrýar. Syzyp çykan videolardan görnüşi ýaly bu harasat sebitde uly weýrançylygy, şol sanyna ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsini düýpli diýan ýetmegine sebäp boldy. Odal 50 kilogram sementi döwlet bahasyna 13 manat töwereginden satyn alan adamlar häzir bir halta sementi 100 manatdan hem ýokary bahadan almaly bolýar. Bazarda hili pes 1 kvadrat metr yerli aýna listi 200 manat diýip Azatlygyň Lewapda habarçysy äpişge gapylaryň tas 10 ýaşetde gymmatlanýany, beýlek guruluşyk materiallarynyň hem bahasynyň esli ýokarlananyny habar berýär. Şeýle de aýdylmagyna görä çüýük hem özüni öndürmegi öwrenmedik Türkmenistanyny tagty, şifer, elektrik sütünleri, geçirji tiýimler hem ýeti ýetmezçilik edýär. Harasatda elektrik geçirji transformatorlaryň hem köpüsi sanynan çykdy. Türkmenistanyny Sowet ýyllaryndan bäri öndürilen sementin ýetmezçiligi döwlet maliýeleşdirmesi esasynda alınıp barlayan giň gerimli guruluşyklaryň aşa köpelmegi netijesinde Lewapda gopan harasatdan öňem az ýakasyny tanatmady diýip yerli synçylar aýdýar. Emma muňa aramazdan hökümet mejlisinde tebii hadisanyň ýetiren ziýanlary ejir çeken adamlara edilmeli kömek barada hiç zat aýdylmady.